Yarsızlıktan yaman iş yok, göz salıp gezsem her yana. Ya yaradan bir yar bergil, köp muşokkat degil jana. Bir yar bergil, etli garly, köňlü giýin göwsü meýdanly, dil bilen akly kemally, ýüzü hem bolsun görkany. Gadyr bilenden daş etme, nägadara ýollaş etme, til bilmez bela duş etme, sada til bolsun türkany. Keremin güýçlüdir görgül, diýersen dogakil el gergil. Ne bersen titrek bergil, agytybar ýokdur bizana. Boýu uzun pes bolmasyn, ýetden aşy mes bolmasyn, akylsy näkes bolmasyn, sadadan bolsun türkany. Ýagyş aýal ele gelme, nadan ýagyşyň gadryny bilmez. Aýal söze mudar bolmaz, dönseň hökmü Süleýmana. Dervişlere ýolsuzlygy, ýigitleri malsızlygy, Allahy aýarsızlygy görkezme hiç musulmana. Magtym boly, köýsem biçdim, anan mazdar oda düşdüm. Ýöwesem bar, bir gyýyzy guşdum, diýsem sözümni ýerkana.